Garyp bolsaň, gara şaýa satarlar. Ýersiz ýere nahak töhmet atarlar. Beýik bolsaň, dostum, gapyňda-da ýatarlar. Şeýleräk ekeni adamlaň bolşy. Ejiz bolsaň kemiň aýdyp güljek bar. Haram pula satylyp ýör namys ar. Kim kimlere zar kim kimden bizar. Şeýleräk eken adamlaň bolşy. Binamyslar duzuň aşyň ýerler. Ýanyňdaka diňe sen, sen ýerler. Maý tapsalar bolanjaňy soýarlar. Şeýleräk ekeni adamlaň bolşy. Işi düşse nirde bolsaň taparlar, Işiň düşse ýuwaşjadan gaçarlar. Gabat gelseň müň bahana taparlar.